Hemmelere salam. Bugünkü videoda men etasi Swindon, Bath ve Oxford şehirlerine baran kunjuklarımdaki gıdıklı yerleri size görkezmeye çalışarım. İrden London'a saat 7 törekleri Bow stansiyasından metro bilen uğradım. Metroda dıkılışık yoktu çünkü İrden adamlar köplenç saat 8'den sonra uğrap başlayalar. Şol gün şehir merkezine yettim ve Victoria Coach Station'a bardım. O yerde entek gitmeli vaktimden ir bolan için öyden getiren käver ocuk bucuk zatlarım bilen garvanıştırdım. National Express in amatlı ve çalk gidiyen avtobus bolan için onu sayladım. Şeylelik bilen Swindon şehrine gelip yettim. Swindon, Anglia'nın Wiltshire etrafında yerleşen ulu şehirdir. Ol Gunvatır demir yolunun bağlanışığı 19. asırda İslamabad Kingdom Brunel tarafından dörüdülen lokomotiv işlerle tanılayan bay fenagat tarihine eyedir. Bu yerde Mehmet deyip couchsurfing bilen tanışan kişi dostum bilen teoriga aylanlık öz işleyen yerine ayladı. Bu bir resort yer bol adamlar berikliğince Alman'a gelirler. İzyandan Swindon'u görüp bolamdan son Bath şehrine taraf uğradık. Hava bulaşıktı, yönü yağmurlu değerli. Ol yol uğra dostunu gördü ve birazcık gümür yamır ettik. Ona çeyni samolyotların kurşalayan yerine sinettim. Sonra elbette yaxşı yağmana başladı. Bu aramazdan biz yolumuza devam ettik ve ahir Bath şehrine gelip yettik. Bath, medeni ehmiyeti, tarihi binaları ve şehir keşfini hasetlendiren Rim, Gruzin ve Victoria arkitekturasının sağlaşıklı garnısı bilen tanılar ve ol UNESCO'nun bütün dünya mirasının sanavını öz ordunu tapyar. Bu yerde Salin Nun adındaki çayxana hem meşhurdur. Biz Rus çayını sargadık ama men halamadım. Bu bir Sally adlı hanımın öyü bolup, onu son çayxana öğriyeler, içinde hiç sade ütgetmen, çalıcı remont etdiyeler ve önkü kadına mihmanları karşılamana devam etdiyeler. Onun yer zemininde olsa özüne mahsus bir müzeyi bolan ve o yerde ön çörek pişirilen eken. Şol yerde hanım Sally'nin keşfekeni pece çörek atıp duran pursatına duş gelmek mümkün. Berde hamir turşuların dürlü görünüşleri, sodaların dürlü görünüşleri satılya. Gelen ziyaretçilere öyde özler pişirmekler için dürlü mümkünçilikler deredilen. Akşam nahar edenlik ve yağışlı hava aslında edillik. Men ölmüzcük oldum. Çoraplarım krasovkam içinde duruşu bilen su. Yaxşın gutormona garaştık. Velin gutorar yerde gutormadı. Şey edip yine de edilsek de yola devam ettik. Akşam men 2,5 saat yolculuktan son Oxford şehrine gelip yettim. O yerde Hinni Sagar adlı Brooks Üniversitede okuyan talibin ve onun kursaşlarının umum yaşayış çayına gallık. O yerde bana kendi naharlar hödür ettiler. Öz başta elden iyaniklerine gen aldım. Yani elbette son benim öğreniştim. Garnı doku bela yoktu iyaniklerin. Dans oynap başladılar. Menem koştular. Menem robot yer oynap bilmedim elbette. Bulam şeylece bir otoğu. Ertesi şehir aylanmana gittik. Oxford şehrin oğudan yerlerine, binalarını görmene, hem de tarih yerler bilen tanışmaya. Oxford'un içine bir daha da üns verdim. Yaşayıcıları has orta yaş ve yaşlı tapkır adamlar ağdıklık ediyor ve köpüsü yürüyeler ve sağdan durmuş yürülgesini ilerleyeler. Bu görüşünüz yali Oxford Üniversitesi'nin baş tanılayan binası köpünü gidiyor yönü her bir fakülteti şehrin durlu kunjuklarına pıtradılanlığı için bir yerde yine şu deyip bilmeye adam berdeki kitapxanalar ve ziyaret edilip bilecek ahli yerler tölegli olanlığı sebeple özünü adamlar git sargayalar ve jeylilik bilen gurrun berdirilip
siyasatlaryny dowam etýärler. Berde şäherin özü ýym-samalyk, rahatlyk, her kim öz wagtyny işlerini jek bitirýär. Bu bolsa Harry Potter dükanyna Oxford'un hemde Harry Potter'a değişli suvenirler görmek bolýar, ýa-da umuman Anglia değişli datlar görmek bolýar. Westgate sowda dükanlarynyň toplumy bir gow taraby ähli zat bir ýerde jemlenen. Başga şäherlere garana bir ýerde jemlenmegi köp zady öz içine alyp bar işini şuň içinde bitirip gitmenge uly ýardam edýär. Azajyk diýinjim alyp Kostada kofe içtim. Käbir adamlar juda şatlanýardy, men hem olary tomaşa etdim. Sonra katedral Oxford'da inköne katedral hasaplanýan bir bölügne bardyk. Oň içine girmek üçin bir ay öňünden orun almaly, reservation etmeli bolan üçin girip bilmedik ýöne daşyndan synladyk. Howa gaty gowdy, ýagşly dälli bagtymyza. Arhitektурalary, tebigaty bilen gaty özüne maýil edýärdi. Adamlar çağalaryny, öý haýwanlaryny gezdirýärdiler. Şäheriň arhitekturasynyňky jaýlaryň detallary gaty öz üns çekdi. Mundan soň akşamara tarihi hemde tebiği haýwanlaryň ýa-da ötümlikleriň janly muzeýine bardyk. Ol ýerde türlü görnüşli dinozavrlaryň, haýwanlaryň, ötümlikleriň we magdan daşlaryň görnüşleri bilen tanışdyk. Muzeýiň içi gaty özüne çekici we her türlü eksponatlaryň bardygyna şaýat boldum. Men üçin gaty uly täsir galdyryjy bir muzeýleriň biridi. İkinji etajynda kafe bar, adamlar çay içip bu panoramany lezzet bilen syn edip bilerler ýaly gowy oýlap tapypdyrlar. Bu muzeýe geleninde sagadyň nähil geçýändigini bilen ok 3 sagat, arkaň 3 sagada aýyrmaly. Bu magdan daşlarym Brilliant, Gowher, Nimrut we şoňa meňdeş gymmat bahaly daşlar. Bu muzeýiň bu bölegi medeni hemde ruhy aýratynlyklary bolan muzeýiň bu künjegini soňky 15 minutyň içinde görme mümkinçiligine eýe boldum. Sebäbi bu gaty gizlinrak ýerde ýerleşýän üçin başda üns bermänlerin soňra gelip iştegörege aýlanyp bar görbeligimçe aýlandym. Soňra şäheriň köçelerine we meşhur yerlerinde azajyk seýletdik. Ýani Brooks Üniversitetiniň kampusuna aýlandyk. Sagaryň okaýan ýer bolansaň özü ähli ýerlerini görkezdi. Bir akşam bolan üçin bir gyş kanikul dowam etýänligi üçin etýän student ýok. Ýöne adaty ýagdaýda bu ýer taliplerden dolýar. Şeýlelik bilen Brooks Üniversitetini tanışanymdan soň ýene-de hindi nahary bilen dowam etdik. Başta ajysy çydalmaz derejededi. Soň elbilenem iýmany öwrenişdim, ajada öwrenişdim. Adam pahyr öwrenişýän eken. Soňra maňa bularyň meşhur köçe iýmiti bilen tanışdyrdylar. Üt köşk adalgalaryny aýtjak bolup közendim. Bu suwam erigiň suwuna meňdeýärdi.
Maňa dadyrjak bollar. Başda çekindim, ajymy kaýtdym, ýöne soňundan öz boluşly tagamy bar eken haladym. Şeýlelik bilen Londona ertesi gelip ýetdim. Videony halansyňyz diýip umyt edýärin. Innik videolarda görüşýänçek, hoş, sag bolun.